Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Hatay Halk Respublikasyna dostlyk saparynyň çäklerini Ekbureus halkara atçylyk toplamyna barp gördi. Bu ýerde Gahrman Arkadagymyzy Hataýyň atçylyk assosiasiýasynyň ýolbaşçylary, akademik toparlaryň, Hataýyň ähli künjegininden gelen atşynaslar hemde toplamyň wekilleri mehirli garşadylar. Olar Türkmen halkynyň milli liderini dünýäniň ahalteka atçylygyny ösürmäge uly goşan şahsiýet hökümini mübareklediler. Bu ýerde Hatay tarapynyň wekilleri Gahrman Arkadagymyzy toplam bilen tanıştyrdylar. Sadanlylar topary Hatay saz urallaryna milli sazlary ýerine ýetirdiler. Gahrman Arkadagymyz çykyşlary üçin taýdanlara minnetdarlyk bildirip, olary Türkmen bedewiniň milli bayramyna hemde Türkmenistanyň garaşdyrdygynyň 35 ýylyna başlanyp geçirijek dabrlara gatnaşmak üçin ýurdumda çagyrdy. Ýolugry Gahrman Arkadagymyz ahyrtaki bedewiniň keşfi şekillendirilen halyny synlady. Soňra Gahrman Arkadagymyzda atlaryň gezim etdirilişi we Hatay tohum etleri görkezildi. Ata-babalarymyz tarapyndan asyrlaryň dowamyna tohum arassalygy aýagyl saklanyp, biziň günlerimizde üýtgöksiz gelip ýeten türkmen alabaýy bütün adamzat medeniýetiniň gymmatly mirasyny öwrülip, dünýäde bar bolan tohum etleriň iň naýbaşy nuskalarynyň biri hökümine iqrar edilýär. Gahrman Arkadagymyzyň atyrly başlangyçlary we hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalary netijesinde ýurdumyzda türkmen alabaýlaryny ösürip ýetişdirmek, olaryň gan arassalygyny gorap saklamak we tohum aýratynlyklaryny almy esasda öwrenmek maksady bilen döwlet derejesinde giňerimli işler durmuşa geçirilýär. Soňra Gahrman Arkadagymyz toplumda atlaryň çykyşlaryny tomoş etdi. Toplum bilen tanışyň başynda Hatay tarapy Gahrman Arkadagymyz toplumyň sport atlaryny taýýarlamak we halkara ýarşlaryny guramak boýunça alyp barýan işleri barada gurrun berdiler. Soňra bu ýerde Gahrman Arkadagymyz ahalteka atlaryny synlady. Toplumyň hünärmenleri Hataýda ahalteka tohum atlaryny iýdetmek üçin türkmen fiýçilik täplerini we usullaryny utgaşdyrmak arkaly alınıp barýanyny bellediler. Bu usuliýet ahalteka bedewleriniň arasy tohumny gorap taklamak üçin esasy şertleriň biri bolup durýar. Türkmen halkynyň asyrlaryň tyýnagynyň geçen atlar seýsemek boýunça milli ýörelgeleri, oňyň tejribeleri dünýäniň atşynaslarynyň ünsini çekýär. Gahrman Arkadagymyz bir ýerde türkmen halkynyň gadymdan gelýän däwine eýirip, bekişdi ahalteka bedewiniň boýunyna alaja daňdy. Munyň özi halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän asyrly ýörelgeleriniň dünýäde wagt edilmegine möhüm ähmiýeti eýdir. Halkymyz ahalteka bedewler ýaly halk seçkiçilik sunugatynyň kämil eserini dünýä bermek bilen çäklenmän, eýsem bu ajaýyp atlary olaryň arasy ganlylygy we oňyň häsiýetleri bilen saklamagy we üstürme başartdyrlar. Gahrman Arkadagymyzyň asyrly başlangyçlaryny üstünlikle dowam edýän hormatly prezidentimiziň başçylygyna ýurdumyzyň atçylyk puwdugyny ösürmek we milli atşynaslygyň däplerini dünýä ýaymak, şol sanyna ahalteka bedewleriniň tohum arassalygyny gorap taklamak boýunça işler iýligderli durumça geçirilýär.